Bakı nefsli, bir var eken, bir yok eken. Qadim zamanna bir çoponun 5 tane oğlu var eken. Bu oğlullun 4'üsü çoponun özü ýaly el açyk, göwün açyk ýigit bolup ýetişipdir. Olaryň 5-njisi bolsa baryp ýatan Husyt, nefsiniň uğruna hallat atyp beren ýigit bolup çykypdyr. Oňgylygyndan heder eden çopon, dogallaryna bir kesse ýetmesin diýip, onu urtut öýeripdir-de öýüne aýrypdyr. Bu oğlunyň ady Baky eken. Baky atasynyň beren 5 tane goýunyň sanyny 1 ýylda 15, 2 ýylda 30, 5 ýylda 100 ýetiripdir. Oň küýü köçesi baýlyk toplamak bolupdyr. Giýje gündüz harsa urupdyr. Ne iyil ýaly iýipdir, ne de geýipdir. Şeýdip 50 ýaşa ýetenne 5 suru goýunyň eýesi bolupdyr. İl her kimin gylygyna görä lakamçy goýagan bolýar. Bakyň adynyň ýydyna ol entek 30 ýaşyna ýetmeýänke nefsli diýen lakam tirkäpdirler. Güllüň birine Baky nefsliň aýalynyň kellesi suwama kel bolup duruberipdir. Gars-gars gaşanyp tyrnagyny dökere getiren ol aýal ärine "Sen baýlygyndan iyil ýaly iýip geýip bilmedik. Inni ondan derdimize dermanlygam ýetjek gelýär diýen. Puluňa gysylyp ýörmede derrew tebip tapyp derdime demetdi." Şundan soň Baky nefsli belli tebibi çagyryp, aýalynyň kellesine çykan ýarany görkezipdir-de, "Muň emi näme bolar?" diýipdir. Tebip o ýaranyň emsizem aýrylyp gitjekdigini göreninden bilipdir. Ýöne gel şu Husydyň biçare çagylary bir garny ýatsyn diýen niýet bilen "Muň emi bir kelle başayak bolar. Şonu iýdirseň aýalyň kellesine kellurmaz" diýen. Bir kelle başayak üçin bir goýuny soýaýmaly bolurmykan diýip içini gepledip, öýden çykan Baky gönü bazara barypdyr. Görse 2-3 ýerde arastalanan kelle başayak satylyp durmuş. Bir kelle başaýyň bahasy näçe? Bir Abbasy. Hey, beýle de bir baha bolarmy diýip Baky içini çekipdir. Şo wagt oňa bilet owadaşlarynyň biri oň bolup durşuny görüp "Bakaga, plan şeherde muň ýaly kelle başaýygy ýarym Abbasa berýärler" diýen. Baky bu habara begenip ammur çölü söküpdir-de şol salgy berilen şehre ýakynlaşypdyr. Gala girmeýänkem, amatlarak ýer tapyp dyýynjy malaýyn diýen pikir bilen töweregine seretse, bir it kijijek oglugyň ütülmedik kellesini agzynda alyp barýarmyş. Baky nefsli, ýarym Abbasy berip aljak kellem şundan gowy boljakmy? Emmi boljak bolsa şu kelle de bolar diýip, ýanky itiň alyp barýan ogluk kellesini ele salmagy ýüregine döwüpdir-de, loňkullap oň ýydyna düşüberipdir. Kowulaşyp barşylaryna buluň öňünden bir gowuk çykypdyr. Söwüne düşen piýadanyň arany ýygyryp gelýänini gören it, aljyrap agzyndaky kelleni gowugyň içine taşlap zut gaçýar. Nefsli begenip gowuga girýär bolyn, ýanky ogluk kellesi owudan gyýda öwrülip duruberýär. Bu alamaty görüp Baky tas özünden giden eken. Ýöne gyýdyň gepi sözi onu derrew özüne getiripdir. Gyýz Baky nefsliniň aýagyna ýykylyp şeýle diýen: "Ey adam, sen meni ölümden halas etdiň. Ýagşylyga ýagşylyk bilen jogap bermek biziň düzgünimizdir. Aýt, näme geregiň bolsa?" Baky nefsli: "Wah keýgim, maňa gerek zadyň ketdi hasaby barmy? Ýöne dik häzir zerur bolup durany uly bir zat dälle. Keýwanymiň kellesine ýara çykdy boly, tebip bu ýaraň dermany bir kelle başayak diýdi. Şoň aýagyndan emmeçen bir kelle tapsam bolan diýen." Onu gyýz şu gowugyň törüne ýeki gözle çal döw oturandyr. "Ana, şo men kakam. Ol sen maňa ýagşylyk edeniňi bildi. Çekinmede isleýän zadyňy dile, tapyp berer. Ýöne kakam näme diýse ikirjeňlenmän oň aýdanyny etgin" diýipdir. Baky gorka-gorka döwüň ýanyna urapdyr. Ol garaňky gowukda zol-zol büdräp ýykylýarmyş. Her gezek egilip seretse, büdreýän zatlary altyn jowak ýyrmyş. Ol şeýdip, ahyr gowugyň törüne ýetipdir boly,
Eki gözlü çaldığı onu görüp, "Ey adam oğlu, bu yerlere kulon gelse toynoktan, kuş gelse kanattan ayrılyanlar. Sen bagtyň getirdi. Gıydyma eden ýagşylygyň üçin men öz mallaryňy özüňe gaýtaryp berýändiýen. Munyňdan bir ýagşylyk bolarmy? Öz malym bolmanda özümiňki dahry. Ýok, senki däldi. Senki bolsa bir kelle başaýyk diýip ýurt söküp ýörmezdiň. Mallaň ygtyýary bu neçeli sen gara nefsiň elindedir. Men häzir nefsiňi öldürdüm. Olar inni senki boldy. Bar, gitdi iyi, sow." Baky döwülen hoşlaşyp gowakdan çykypdyr boli. Dogurdanam oň göwürmi giýen ýaly, aç gözi doýan ýalymyş. Ol şu gaýdyşyna dogry bazara barypdyr. Görse, ynha don, mal satylypdyr. Baky baalaryň bir çetinden girip, adamlar bilen keýphon sowdalaşyp başlapdyr. "Ýüpek donuň bahasy näçe? Telpek näçeden? Aty näçe bahalaýaň?" Şeýdip, Baky başdan aýaga iň gymmat baha geýimler bilen özüni bezäpdir. Iň gowy aty minip owasyna gelipdir. On kelle başaýyk getirjek diýip gidenne bir hepde bolan eken. Şol arada on aýalynyň kellesindäki yaralar öz-özü ýok bolup aýrylypdyr. Bakyny gören ogluluň biri ylgap, olaň öýüne barypdyr da on aýalyna "Hay ýeňe söýünjüýüm ber, bakagy gelýär. Özüm şeýle bir syratly adam bolup gelýär oli, görseň özüňden gidip ýykylarsyň" diýipdir. Erniň bolşundan içen oturan aýal oňa "Gelmeýärler geçsin şo husyt. O bize ýer ýazat berýärmi? Saňa söýünji berermi ýalyýan." Onyança äri gelip, "Näme agdyňa gelenini ýangrap dursun? Söýünji bereniň bilen döwletiň egsilýärmi?" diýip, ýan kogluna bir goýunyň bahasyny berip goýberipdir. Erniň geýim gejimini, atyny, haýwatyny, syratyny, jomartlygyny gören aýal öz gözlerine inanmandyr. Göwünne bolmasa, oň diňe daşky keşfi därle, gylyga müýtgäp, mehribanlaşan ýalymyş. Baky aýalynyň sagalanyny görüp, begenjine 7 giýji günüs toý berenmiş. Üýşüp gelen mereke oňa "Bu näme tutum Baky? Aşyklyň eti ýaly sallam sajak geýimler bilen 50 ýaşy arka atdyň. Iň arzan geýimliň sowdasy nedeniňde de malyň uturup aç öläjek ýaly ala basga düşüp ýördiň. Aýalyň derdine derman boljak diýerlerine bir goýunyňy soýmaga gözüň uýmady. Bu jomartlygyň syry nämede?" diýipdirler. Baky olara "Myň syry nefsi eken adamlar. Şu neçeli öňüme düşüp helak eden gara nefsimi plan gowakda ýaşaýan çal döw öldürdi. Inni men öz gazanan malymyň hakyky eýsi boldum" diýenmiş.